Kerki şäherinde yerleşýän Enemjan Shopping ýörüýte maňa gapçyk sowgat iýberen. Bilbiljan, eden hormatyň üçin köp sag bolsun aýdýan. Mehribanlar, Enemjan Shopping bilen giňişleýin tanyş edeýin. Kerki şäherinde Altyn Atır Bazyryň F14 dukanynda yerleşýän Enemjan Shopping gyýyt gelinlermede, dürli göwrümde we dürli görnüşde owadan sumkalary götürleýär. Dukanyň eýesi Bilbil Muradowa öz enetiniň arzuwyny hasyl edip, onuň şanyna dukanyň adyny Enemjan diýip dakanyny görüňberdi. Enemjan Shopping dukanynda gyýyt gelinlerimiz işe, okuwa, toýa, umuman giýýän libaslary bilen gabat gelýän döwrewap sumkalary bilen bir hatarda iň halanyp alynýan owadan nagışly, nepislik bilen dokulan haly sumkalary hem bar. Dakanyan şaýteplerini, ulanyan kosmetik serişteleri salyp goýmak üçin islegiňize laýyk ululy kiçili gapyrjaklar, ýagny kosmetikalar hem bar. Öýüň açaryny, maşynyň açaryny, esasan puluňyzy we kartlary salyp goýmak üçin köp türlü gapçyklary hem bar. Körpeje jegelerimizi söýgüli multfilmlerindäki kahramanlarynyň şeklindäki sumka rugzaklary alyp begendirip bilersiňiz. Mehribanlar, siziň ähliňizi Enemjan Shopping dukanyna gelip töwda etmäge çagyrýan. Sebäbi bu ýerde ýokary hili, amatly bahadan haritlar kän bolup, eltip bermek hyzmaty hem bar. Enemjan Shopping bilen eden töwdaňyz düşümli bolsun.